habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara laýyklykdy. Hökmürawan Haramdağ 1-njiň aktygy, Kerimguly Haramdağ 3-nji, toplama dakylan at bilen Angliýada bir şahsy mektepde İnglis we Fransuz dillerini öwrenýär. Haramdağ 1-njiň gyýzlaryndan bolan aktyklary da Angliýada okudylýar. Habar çeşmelerimizin maglumatlaryna göre diktator milleti türkmen bolan raýatlaryň goşadyrnak üçin näki Baky Bagtyýar döwleti terk etmezligi üçin olary ýurtdan çykarmazlyk barada ýapyk karar kabul edipdir. Türkmenistany terk etmek mümkinçiligi ýa-da göçmek hukugy ilkinji nobatda asly türkmen bolmadyk raýatlara berilýär we diňe olaryň isleги kanagatlandyrylýar. Netijede Türkmenistanyň daşyny arkaýyn okumak we ýaşamak hukugy diňe Haramdağyň çağalaryna we aktyklaryna degişli bolýar. Sebäp ölümli bilimli raýatlar Haramdağ we onuň haramhor tohumy üçin elmedama ullukan hop bolup durýar. Şu sebäbe görädir mektep programmasyna degişli rus dili we inglis dili sapaklary ýygy-derli gysgaldylýar. Russiýatyň ýol başçylary bilen setanyny seýranyny geçirýän duşuşuklaryna diktatorun ağız doldurup bizde Pushkin adynaky rus mektebi bar diýip ullanýan tilseminiň aňyrsyna ýanyna ýugurulan alawçylyk ýatyr. Театры, в Ашхабаде есть театр имени Пушкина, есть русско-туркменская школа имени Пушкина, ну и таких примеров. У нас. Bu okuw jaýynyň Türkmenistanyň ýeketäk rus dilli mektebi digini hem belläp geçmegimiz zarur. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň diplomlary daşary ýurtlarda ikrar edilmeýär. Elleri diplomly daşary ýurtlara çykan türkmenler bolsa, ol ýurtlarda esasan türlü görnüşdäki işçi güýji bolup zähmet çekýärler. Atlanalım, atlanalım. Hadan